Salam vatandaşlar, eldaşlar. Şu yazgıyını etmek bilen men özümdäki pikirlerimi aytyp geçesim gelýärdi. Şu atky daşy çykan türkmenler bada gaty kän, azam däl, hemme ma'lum bolşaly ýollaram açyldy diýilen bilenem açylan ok. Aslında yapıgam däl, ýöne bu aň düşünjelerimizde yapyk bolanlygy üçin yapyk diýäs. Aslında on ýolu kän eger gitmek istesek. Ýene de bir türkmenleriň uly problemasynyň biri pasport meselesi. Original bir pasport alma hakkımız, hukukumuz soň neçenli baram bölin, ýöne bizi şol hak hukukdan mahrum etýärler. Ýöne olar mahrum etmäne hak hukugam ýok. Ýöne aslında halk hakly, ýöne biz şu ýagdaýa goýarlar. Ine diýjek bolan zatym gurrumyň esasy temasy şu pasportsuzlygymyz, pasportymyzyň möhletiniň uzaldylan bolmagy, ýani biziň pasportymyz originallykdan çykarýar, nälen bolsa original pasport däl diýip seredilýär. Ýöne hawa uzaldyldy, pasolstwamyz tarapyndan uzaldyldy diýip bilýäs, başga zat diýebilem ýok. O pasport kimiň eline düşdi, aeroportda biriniň eline düşdi de şoňa kän seretýär, başgalar geçgider welin türkmen durar. Ýa-da şu pasport soralýan bank account açdyrjak bolsaň, sen şu pasportyňa kän seredilýär, başgalar geçer gider ýöne sen durarsyň. Telefonuňa nomer aljakam bolsaň sen şu pasportyň bilen şu nomer almaňa maksat däl de şonu aljakam bolsaň sen bu pasportla berip bilem ýok diýen ýerler bar. Ondan soň gitýäň, başga ýerlere ýüz tutýaň, ondan soň olar sen pasportyňy öwrenmäni alýarlar, seretýärler öz teamy bilen, öz işleýän krugu bilen maslahatlaşýarlar da ondan soň sana berýärler. Meselem telefonuň sim kartyny. Ine şolar ýaly günlük kiçik zatlaryňa da täsir etýär. Sen bir ýere şu Aziýa ýurtlarynyň içinde bir ýerden bir ýere gitjegem bolsaň, sen kän durýan. Türkmen bolsaň aeroportlarda durýan, başga ýurtyň milletleri geçjäge gitýär. Sen hem geçjäň ýöne sen saklaýarlar. Ondan soň okuw meselesine geleli. Okuw meselesine gelende de indi üniversitet ýaşyna ýeten abiturient okuwçylar da nälen bolsa okuwuny dowam etmeli. Institut, universitetleri, kollej okumak üçin ýüz tutmaly. Iň uly täsir etýän ýerlerim şular ýaly ýerlerde. Sen elinde dogry düzgün pasportyň bolmasa, sen okuwdan başvurup bilersiň. Seniň zehiniň daşýaryandyr, zäherýal zehiniň bardyr. Sen dünýäniň iň top diýende iň beýik 10 universitetine seniň mektepde alan gutaran bahan bilen sen şol universitetem gazanyp bilýän, şolar ýaly zehinli çağılamyz bar da, türkmen çağılary. Ýöne sen elingdäki, sen şu universiteti gazananyň bilenem, sen elingdäki pasportyň bir san hataryna girmeýän pasport bolanlygy üçin sen şoňa gidip bilen ok. Sen şu ýurtlar alan ok. Sen ýöne girýän şu universitete, sana kabul berýärler. Sen kabul alýan universitetden. Ýöne sen universitete gidip bilen ok. Sebäp pasportyň problema. Şu zatlaryň ählisini ya şu ýurdu ýöredip oturanlar şeýle bir gowy düşünýär, türkmene hiç ılym bilim almaz ýaly etmek üçin pasportynyň öňüne geçýärler, pasport şeýdip saklaýarlar. Ýurduň içinde bir beren ok ılym bilim, ýurduň daşynda da şular ılımly bilimli bolmasyn ýa-da belli bir derejede özüni getirip belerler. Ýöne top iň üstün ýerlere özüni getirip bilmeýärler. Bilmesinler diýip bilip şular pasport beren ok. Ýa-da hakykatdanam eger hiç düşünen oklar şu berýän pasportlar bilen sim kart aljagyň bolsaň kösenýän, edil aýdyşmaýaly o sim karta bilen universitetiň arasynda başga-da bir näçe san zat bar. Şolaň ählisinde de kösenýän, iň seniň durmuşyňa täsir etjek, sen ömrüňi ütgetjek. Sen bir ılımly, bilimli nesil, sen ýurduňy ütgetip biljeksen, ýaş, zehin daşýaran, zäherýal zehin ýaşlaryň barka, şolaň öňüne geçip sen pasport bermeýän bolsaň, Türkmenistan sizin elinizde vakti hiç açanım güllemeye ve şonu güllemeyeceğini bilip güllemezlik üçün siz kulluk ettiğiniz. Şonu gülletmezlik üçün işleyiniz, gülletmezlik üçün Türkmenler kırıyaniz, gülletmezlik üçün düşünyenleri yok ettiğiniz. Ya da daşarı yurtlara kul edip çıkarıyaniz. Ilım alacak yaşlarım daşarı yurda çıkarıyaniz, yöne niye reçenli diýäňiz, bahar bir ýüpüňiz bizde, belli bir reçenli alarsınız, şu bizim berýän pasportymyz bilen islen ýeriňize gidesiňiz, gelýän ýere gidip bilmeýäňiz diýip şonu bilip etdiýäňiz. Munyň jogap garçylyk gaty ulydyr.
vicdan azabyny öňü soňa ahir çekermikaňyz diýende, şu wagtdan belki çekkensiňiz, ýöne näme derejede çekkensiňiz men onu biljek däl. Vicdan azaby agyr azaplaryň biri bolmaly-da. Haçan şuňa düşünüp belki eýýän vicdan azabyny çekkenler bardyr ýa-da ýokdur. Eger hakykatdanam vicdan azabyny çekken bolsaňyz, janyňyzy ortaga goýuň-da ýurdu şu ýagdaýa nädip getiren bolsaňyz, şu ýagdaýyň içinden çykarmak üçin biraz açyk gaýrat ediň. Men muny ýurdu ýöredip oturanlara diýen şu wagt. Halk özü ýeri gelende nireden nämetjäni gatga bilendir. Öňem az aýdylmady däl, türkmen halky sabyrly halk ýöne belli bir ýere çeni geler sabry gutaran ýerde de hiç kim öňde durup bilmez. Şeýle bir sabırly adam da men sabrym şuňa getiren bolsaňyz, onda başga türkmen halklarynyň aýaklanjagyny şeýle bir ynanýan we agyryňyza çydasaňyz muň ýaşaň diýesim gelýär. Şeýle bir türkmeniň sabırly ýa-da kynçylyklara döşgerip bilme, kän kynçylyklaryň içinden çäre tapyp, özüň şo kynçylyklardan alyp çykmany öwrenýär şu wagt türkmen we muny ähli türkmen halkyma da her bir şahsiýete de maslahat berýän, hiç açan pes etmäň. Näme-de kynçylyk çekýän bolsaňyz diýmek, şo kynçylyklar sizi bir adım beýgeltýär. Siz şo kynçylykdan baş alyp çykyp bilseňiz eger, şo bir adım sizi bir adım beýgeltýär. Onda şeýdip türkmenler beýgelmeli. Bir tarapdan etýäniňiz ezilýär türkmen milleti, ýöne ezilse de bir zatlar öwrenýär diýip umyt etýän. Ýöne siziň bu etýän gözgyny ýa-da adalatsyz terrorçuluk hareketleriniz bir gün öz başınızdan geler. On geleceğine de hiç şüphesiz inanýan. Yaş nesillerin, yaş türkmen oğlan gyzlar wada daşar ýurtlarda şeýle bir gowy işlerini ýerine ýetirýär, okaýarlar, öwrenýärler, öwrenen zatlaryny ýowaş-ýowaş praktikaga geçirip başlanlar we şo öwrenen zatlaryny sunum edip başlanlar we men häli geçen hepde bir türkmen yaş gyzyň sunumunda oturdum. Dinledim, şeýle bir gowy sunum etdi-de alyň siz şonu ýurdun içine. Eger gulletmek isleýäniňiz, hakykatdan bir bilimli nesil ýetişdirmek isleýän adam, isleýän döwlet ýöredicisi, dolandyrjysy hökman daşar ýurtdaky ýaşaýjylaryna ýurdun içine gelmek üçin bir interes döreder. Ýöne bizde olar ýalzat ýok. Eger ba bolsa hani edin barsyn şolar. Özüm daşar ýurda gidibem häzir nirede ýaşap ýören bolsalar da has gowy ýerlere gidip bilýärler. Diňe gitmeýän, käbir gitmän ýörenler bilýär-de, näme üçin men diýe sen sygynmak üçin gitmeli. O da näme diýe, men ýurduma dolanyp barjak, men sygynmany etsem men ýurduma nädip baraýyn. Men ýurduma barjak, men şoň üçin sygynyp biljek däl. Diýip has gowy Ýewropa taraplara meselem gidip bilmän ýören gidip bilýär, ýöne gitmän oturanlar we ýurda barmak üçin. Şeýle ýurda wepaly ýaşlar bar, şeýle özüni ýetişdirenler bar. Häzir siz şolary içeri almasaňyz ýa-da şolaryň içeri gelmegine şertler, ýollar açmasaňyz, olar düýünden gitýär. 1 ýyl oturar, 2 ýyl oturar, 5 ýyl oturar, garaşyp ýurda gitjek diýip, ondan soň ahir olaryň bir ýerlerde durmuş gurmalydyr. Bir ýerde bir oturnukly öýüne edilmelidir. Ýöne göçüp gonyp näme bolar, ertir kunym näme boljagyny bilemok diýip durmuşa çykyp bilmän ýörenler bar. Ertir kunyna ynam ýok diýip 2-3 ýyllap planyny ütgetýänler bar. Amerika bolan bilen men öz ýurdum maňa ysy, men öz ýurduma gitjek diýip şu ýollaryň açylmagyna garaşyp gezip ýörenler bar. Olaram 2 ýyl, ýene 2 ýyl garaşar, 3 ýyl garaşar, ahir gitmeli bora. Sen 2 ýylda açylmadyk ýoluň ýene 2 ýylda açylmasa, olar ýaşlar nire bardy ýurdun içinden çykaýdanda 20 ýaşlyk oglan gyzlar okamak üçin 18, 17, 20 ýaşynda gaýdanlar häzir 30 ýaşadylar. Olar öz durmuşyn olaram gurmalar, eýem olar akademik tarapdan, iş tarapdan özlerini belli bir ýere getiripdirler. Olar eýem olgun, ýetişip taptaýar kadr. Diňe ýurdun içine barıp bir özlem göresi gelýär, maşgalasyny göresi gelýär, bir durmuş ýoluny ýurdun içinde başlap, şo ýerde bir çykyp iş tapsa galjak, tapmasa ýene de çykmaly. Dörediň şert. Bu gidişi bilen siziň ýurdun başynda bolan beýdip oturşuňyz bilen ýurt ütgemeýär. Siz tagymyň ütgetmek tarapdarym däl, nabarot ütgetmeň garşysyna işleýäňiz. Onda agyryňyza çydasaňyz muň ýaşaň. Her bir adamyň şeýdip
belli bir temalarda canını yakýaňyz däme, sizin canınız gaty dumdy duşdan yaklar. Eger endiňiziň bir abat ýeri galmazmy kadýan. Her bir kletkaňyz öýjüňiz bilen puşmanlyk duýarsyňyz, wyjdan azabyny duýarsyňyz. Şo wyjdan azaby ýalam azap cehennem belki şolar ýaldyr. Belki şoň öz cehennemdir. Agryňyza ýaşasaňyz müň ýaşaň. Agryňyza çytasaňyz müň ýaşaň. Ýöne türkmen halky indi mundan soň düşündi, görýär, ýene de düşünjekler bar. Siz eliňizden geleni bilen ýurda almajak bolun. Daşdaklarym bir ayaklanyp düşündümi hiç ýerde tutup bilmeýäňiz. Men başga da diýjek zatlarym kendi ýöne şu wagtda olunup men dilime gelenler şular. Ýöne şeýle bir ýakdylar meni. De şular ýaly ýagdaýa düşendiňe men däl, başga da näçe adam bar. Men belki müňlerçe bardyr. Men ýagdaýymy dolu aşjagam däl ýöne pasportsızlykdan bir sany zehin, bir sany zehin. Sen iň beýik derejesi iň ýokary universitetlere arkaýyn göterip biljek zehin. Bu ýurtda galybam bolanok, başga ýurda gidibem bolanok. Ýene 2 ýyl galyp bilseň, gaty gowy ýerlere sen ýerleşip bilýän, ýöne sen şonu galyp bilen ok. Galyp bilmeýändiň üçin sen dogly gutarmadyk eliňe mekdebiň attestatyny almaly. Şonuň bilenem pesrak ýerlere sen başvurup okap başlamaly. Sen azrak pasportyňa ynamyň bolsa, oturan ýeriňde mekdebiňe gutarýan, dogly gutarnykly attestat alýan. Şonuň bilenem sen zehiniň götüren universitetine de başvurup bilýän. Ýöne şonu edip bilemzok. Pasportyň suragy azlyk üçin, pasport meselesi üçin bu ýerde universitete girme meselesi ortada ýok. Top 10 universitete girip boljagyna ynanmamyz bolup duran ýerde şoňa gidip bolanok, sebäp problemamyz pasport. Onun universitetden, şu beýik universitetlerden kabul alma mesele däl. O kabul aljağımyza gözümüz ýetýär. Men bar aýtjaklarym şular. Sag bolun.